İsmail hoş gördük. Hoş gördük. Görenme şart. Neden? Inni näme işleýän bunlar? Näme täzelik? Bunlar men okuw diýen. Okuwda näme işleýän? Okuwda öwrenir, başga näme diýin? Baranyňa görä bir zatlar öwrenýänmi özi? Awa öwrenmen. Onna wala. Tak. İsmail, iň gowurýan dostuň kim? Men gören dostum Yunus. Näme üçin Yusuf däl? Yunus gawuca. Näme Yusuf erbetme? Yusuf mervetden ýöne Yunus oňa gawy. Afen pikirinçe häzir Yunus gowurýan ýa-da Yusuf gaty görmezmi? Görmezdi. Görmez. Görmezdi. Bala. Sen pikirinçe İsmail, sen pikirinçe kosmosda näme bar? Kosmosda yıldızlar var. Raketler var. Aha. Doğru sordu. Başka? Başka raketler var. Gün var, ay var. Belki planetler var. Düşündüm. Edil kosmosa barq gaýdan ýaly gaýty bölümi owa bu. Bala. Ulalanda kim bolasyn gelýär? Ulalımda advokat bolam. Näme üçin? Men kakam advokat. Berekella. Bala. Onda eger advokat boljak bolsaň, sen maňa höwesiňi subut et. Mysal üçin ine şu kağız sen öňünde dur. Dogrymy? Şu kağız sen öňünde dur we şu kagyzy men aldym. Ine sen kagyzyň gözleýäňa. Dogrymy? Şu kagyzyň men öňümdedigini sen subut et. Ýalňyş boldymy? Dogrymy? Sen advokat ine. Şu kagyzy sen öňünden men alanlygymy subut et. Men kaldım çaldım. Men alama. Men gelemde de ştaýda durdy. Yo men. Han şaýatlaň da atlaň ýokmy sen? Ba, indi kaldım. Hani? Ana wala. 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 Ini kamera var idi. Wala. Näki barda eşiňde sönüp. Enne haýwanyň üstüne menip aýlanmak isleýän. Eşek. Eşek görümek. Ne ettin ay? Ben görümek. Atı? Atı ben gördüm. Eşeğe minip görmedim. Görmedim. Şunça wagtda. Be, şu atın baýaryna eşek ýokdumy? Yoktu. Düşnükli. Hayvanat bağlarında eşek yok. Haýwanat bagda ata mindiňmi? Awa. Düşündüm. Egerde sen muallim bolmak islesen, haýsy sapakdan okatmak isterdin? Kompüter. Ya informatika mı? Informatika muallim ha? Men näme düşünip sorajak ýa-da düşünükli özüň gowy wariantyň şoň düşünürdi. Böyle. Ferhat, in gowy wariant haýwanyň haýsy? En goran hamadım gucuk. Gujuk. Egerde gujuklar gurläp bilýän bolsa-da, sen gujukda näme soramak isterdin? Gucuktan näme sorardım? Ha. Siz näme üçin geceler ulaýansyz ýatyp bilen dogady? Ýangy çağda şon togry diýene. Sen başga sorum bol. Näme sorardım başga soru? Yok, başga. Tavsiye vermedin aýdyň. Bala, diýene. Gittik, kedim bolýar bäri. Inni Ferhat, Harry Potter kinona gördün? Harry Gördüm. Potter hawa. Şonu taýyzygynan bilýän. Gördüň ha? Awa. Bala, eger de sana bir hile kudret bilen sen jadugoý bolsadyň. Mysal üçin Ron şol dostunyň ady, Awa. Harry Potter'yň. Mysal üçin şol Ron el Ismail şol. Sen nämeler ederdin? Näme derdim? Şu programany her videom 1 milyon görülmesine derdim. Ştaýda bilýän näme aýdym gitmeli? O gözüme äýnek gelmeli şeyler. Gara gara gak. Düşündüňmi? Elem şeyler. Bala kimiz bile derler herhat elim şey. Gara gara gak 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 gak. Ta, inne. Bala, insan soragma. Sen pikiriňçe, näme üçin balyklar suwuň aşagyna howa ýogum bolsa, nädip demalýarlar olar?
Balıkın öz organizmi var. O sudaki dem alýarlar. Suwun içinde hova barmy İsmail? Suwun özü hawa bilen oksijen, öyle. Kislorod bilen vodorodun garşyma. Suwun formulasy näme? H2O. Berekellah. İsmail sen bilen gurlaşmak maňa gaty gyzykly boldy, gaty ýakymly boldy. Geleň üçin minnetdar dostum. Janyň sag bolsun. Okuwunda diňe üstünlikleri arzu edýän. We gepleşiň adyny saňa bir kiçijek ýadygärlik. Biziň gepleşigimiziň hemaýatkary makul hyzmat. Makul sözlügi Google Play Market'ten ýükläp olanyp bilersiň. Ullanýan. Janyň sag bolsun. Dostlar salam. Hemmäňizi hoş gördük. Bugün YouTube'da täze gitmişim bilen siziň öňünizde men İsmail. Men hormatly mehmanym Yunus. Adyň näme? Men adım Yusuf. Ben doğran koyma. Ya şey gepleşmeye kadaklı yani taşından görende kadaklı bize inşallah kavga nip kretiyat. Kavulmaya vakti yok. Pelvan, bugün ben sana soralı soracağım. Senin kovaryan dostun kim? Yusuf. Aha, nu göreyim ne mi horor ha. Soralımız kıyına. Ne bu ya? Şey olma var ne? Çay, kofi gerek mi? Mehmana soranlar Urt getir. urt getir. Amcan kofiyan getirin. Senin kovaryan dostun kim? Abdurrahman. Ne için? Nuru bilen Ferit İsmail günümün köp bölegi Nuru bilen geçýär. Köp bölegi. Hatda ýerdenden akşam açyny bile diýen ýalap. Nur ýa klip maker oglan. Klipde bilen kameraň arka fonuny işlepede esas gepleşik agramly bölegi şu Nurun elinden çykýar. Kameraman Ervat en gowy işdir. Evet. Ihlaşkımay. Sorun soran bermeyin demin var. İçimde kalsın da sonra kıyın görüp da edip kıyın görüp kalmasa da. Sen fikrinçe kosmosta ne var? Kosmosta men pikirimçe biziň göze görnýän wagtymyzdan raket we älim biňişligindäki uçup ýören jesimler bar, ýyldızlar bar.